Salam emesenize. Biz Neterdar bilen bütün dünya Denalar günü bolan 8 martın öňýanyny şu denallarymyzy wasp etmek maksadymyz bilen ýa-da hemde ýurdumyzdaky ýaş estrada bagçylarymyz bar, aýdymçylarymyz bar. Şolary ýüze çykarmak maksady bilen bir näçe ýene de başga da bagçylarymyz bar. Olaryň internet platformalarda görülip görülen oglanlar, gyýylar. Ýöne ýatasy maksat näme berdi? Berdi maksat şu üýşüp dotyar ýakyn hemmeden tunuw diýişkäri gelin bir üýşüp oturup bir aýdym dinläýlik. Dogry dämi? Indi mundan näme boljagyny galanam size bagly. Bir näçe bagçylarymyz bar. Ýaş bagçylarymyz bar. Ýaş däl bagçymydan mı? Gatgaram dälmi? Bolya, o hiç näme aýdym? Ýani ýarçym näçe ýyl boldy? 2013'te bir klip ettik. 2013'te. Madem 25 mi? 26. Tak. 18'de yeni bir gelek oldu. Hawa. Tarony ýörapdy o. 14'ün. Berenne şeýtip berýän da. Tabu. İlki bilen gyýlar. Hemme ustaýdaky oglanlaryň adyna taýdanlanan hemme şunçyny erkek oglan bagawata ýetip gelen 8 mart baýramyny tüýtüreňizden gutlaýat. Allahjan alyp barýan işiňizde elmydama üstünlük, elmydama güler ýüzüňiz bolup, sol güler ýüzede bir sebäpkär bolmagyny tüýtüreňden ardy edýän. Bayramyňyz bilen oglanlar bir el çarpaýlyň el boşlar. Hakyna zeretden el boş ýok, oglanlar. Doğrudan basılar şuun kıytadan alamda el sarpaylyň hemme zywoy salyp oturanlar. Oğullar at tutjak gel, hemmäňize köp sag bolun. Çakyly kabul edeniňiz üçin. Berdarjan saňa da köp sag bol. Näme? Bir diýjek bolýanym, sunga da adamlar üýtdi, hökümet turatda gyzykyljak gurrunlarym bolýar. Gyzykylja aýdymlarym bolýar, ýakymyl aýdymlarym bolýar. Onun için näme maksat şu, bir oturaýlyň, aýdym dinläýliň, gülüşeýliň, deýseýliň, saatlanayliň. Bir 4-5 oglan bolup oturup başlapdyrlar diýdi. Aýny oturupdyr. Onuň bir aýtdyr, gitarist ýokmaýdy o diýipdir. Bir kulak potuna asaýla aýdym dinläýli diýipdir. Aý gurrun ýok ba? Jaňatdyr diýipdir. Jaňatdyr, alo dost, boşmaý awa. Taňa deýsillerdir gitarist. Muňa deýse bolmagy. Uya, o şuna değişti öyle ibindiğine. Karaçı onun deyiptir, geliptir bir gitarist geliptir, ay avodun futyarlı, dağıtlı, daş var ha. Ak gitara diye da bilen, avodun gitarı. Ay bağısı geldi, bağısı geldi. Hani bağısı bir aydım ayt deyiptir. Ay gurrum yok, alıptır bir aydım, disti için dans edip aytıptır. Ay, hava yan yarışım olmalı, bilemem, kara bir aydım diye da. Şunu aydıptır, ay sağ ol bira tok da, sağ ol bira tok. Ay çörek iptirle, eyttirle, beyttirle ona. An basy ýene bir aýdym aýtdyna diýipdir. Ay gurrun ýok. Alypdyr, ýene şo birinji aýdym aýdypdyr. Ay bir gyz ýansadyr da diýipdir bara. Onuň ýene çörek ýepdirler, biraz wagt geçipdir ölen. Basy ýene bir aýdym aýtdyna diýipdir da. Ay gurrun ýok, Alla diýe ýene şo birinji aýdym diýe da. Gapdal gaýtypdyr, bira tok diýipdir, bir aram-aram aýdymyň üýtgetip bolan okmaý diýipdir da. Aýdym üýtgetip bolýan nädir, sen aram-aram adamlaryň üýtgetip tura diýdi. Ýani ýarçym bolýar. Değişen, değişen. Allah'tan yok. Aklını ödü näme funga diýişkäriniň. Wapsa ünferip görün funga diýişkärlerini hemmedini de şeýle da bilýärmi? Ya bir obrazyň ýöremeli, ya bir aýdymyň ýöremeli. Onuň şo zatlady saňa ýene de itergi bermeli, ýene de öňe gitmeli. Inni bir şunky maktada mine mira. Täze ýaş bagsy aýdymlar var diye gelin häzir şun şu studiýamyzda biran aýdymlar var diye gelin şonu şunu dinläýlik. Indi biz kak bilelikde ikisinin kan bilelikde ýöne o ýene ýany ýarçymaýdyrmy kadýany? Şu edek başga aýdym bolýarmy? Onu näme öňçe biran dinläýlikmi? Bilelikde aýdymlar barmy? şolar dinläýlik. Dabar. Noňy ýoş. Hawa sağla verir. Bolya zanyň sağ bolsun. Bayramyňyz da. Dememi, mera, bir şu aýdym nätip durajak. Gyýtgaçykdy. Prosta gyýtgaçyk aýdym bardy. Türk aýdym.
Onu Türkmençe geçirip ayda 50'din. Ha? Inni misal üçün. Azerbaycan aydım. Aha. Kabul etip ayttık da Serdar bilen. Serdar bilen. Inni bir zabır soru, diyeli birden aydım yürüdü. TikTok'ta yardı. Ne tip oldu? Ne tip boldu? Trend boldu. Toya tuttular dedi. Pulu bölüşmeli ol ya. Kıyınasak da söyle. Kıynatak da söyle. Allah'ın toylarda geldi. Katuğa uy. Ba yeni su varyanttan ba mıydım? Ba Türk aydımlama. Yine bile ha? Onun son yalı Türkmençe neme şey sungalı dvaytyalı. Ben duet aydımlama aktarski. Daha asla dinlep bilir de bunu. Ne tip oldu? Terdar, sen niyem çaydın oksular yaldarlar o. Ümit gözüňiz bilen görüň diýip ýüşürdüm da. Son yana, esten olok bilen görün göz deň gelmedi diye. Yo, men tembolar ýüşürdüm, tadanlar, ýüşürtdiň aty öleme. Onlar tazy bolun. Ondan hem ýene bir aýdym dinläýliňmi? Ay tazy bolun. Neme? Terdar bir pikir var. Вообще kov variant mı kadiyem meni? Davay yanar içime Türkçe bir kupledim. Türkçe bunu ayttıraylı, Türkçe ayt. Es ona tayına. Yöne bak, kov plan ha? Kov plan. Esse oldu. Yette olacak. Böyle, indi mire varada birazcık aydım arada adettik, Serdar film arada. Вообще solaydım ne etip dörödü, solaydım nereden çıktı? Şolaydım. Men ne bolup geçen waka däl. O. Öz içimden döredi, hoş geldi. Şu arada yanı düğünün bir TikTok'ta bir neme gördüm ben. Karoçi diye şu diye neme başından geçti mi, dağıtmayı deyip soruyalı da köp aydımsılarda. Ben soruyorum. Biliyor musun onu? Onun benim kağıda bir motivasyonu bir dağıtlar koyan olin ay gayret et dağıt diye men o yönü aktualini tema var koyanlar biliyor musun? Son için nece koyar? Yönü adam nähil bolýada hamana şo edil şomakal soýagda düşmedik bolsa da şo dady baştan geçiren adam şol adam füze edip aýdyp bilýär diýjek bolýar. Şol adam şo tarony bir çetini şo dat ba. Ondan Serdar inni вообще täzede planyna bam aýdym aýtsak mı sen вообще? Tutugam ýetsek mi diýjek bolýar? Aydımlam kendi olasın. Yok, kendin bilýän dinläwem otyn. Ýöne diýjek bolýarym, näme üçin pramizuduk giden wagt hiç hili neme görünmeden etmeden вообще hiç hili yetip gittin son şoğud. Telefon onun içinde mi? Son odun içinde. Ben bir aydım bilen edip diyor. Tuğlama. 4 yıl. Düğün şöğün beron. Yok atı koy. Onun Serdar, вообще toyda geden oğlan mosun gıydı olsun tapağı diyor. Hükmen toyda bir gıdık kılca bir, hükmen bir toydan bir da galya da. Niye mi bir galanca gıdık kılca nemen var mı, kurun var mı? Bağda öyle. Aha. Yani Levaba toya gittik. Geçen yıl. Onun dingleni yani kendi yankı. Yani yarışmalarda da. Neyme? Bir dinleyiciden bir yere gelip baksı soyan yarıcı gelmaydı ayda deyip. Ciğer diye de Levabalar oldu. Şol bol geçti. Ay manen kıyınan silekana men gıdık kılva dedim. O fakir ciğerim deyiptir o. Aydıma. Ayda detine Aydıma aydıp yan vermeyen. yarışım. Devletsen diye. Yo, onu da bir gelip tan ha istediptir da bunun tragedi ol. Başka bir vaka yok mu? Yok. Yok mu? Yardım etşemez. Onda men onurun merayın. Arada öydeki kuhnyada gelip benim içki zaydı. O kuhnyada da damasın telefon var. Ay benim ne hemen gerek deysen oturuyor da ay öydeki oynayın ay diyen olup içki zaydan elimden damasına can etken. Buna da eli alıp koydum tefime mitgöttüm. Alo deyip Allah'ın alandan dedim. Bunu akşam sizden çıkarsın ha dedim. Es değerli ne mi diye kam trupkan koydu. İçki dağcıdan çıkıp kuhnya var. Kim ayacağına deneydim. Zoram diyara. Ne hemen gerek ki? Gidiyor da. Son alacak vaka bol korona yok mu? Neme? Daşoğuz'a da oldu. Aha. Daşoğuz vilayeti. Aha. O tayda aslında ikinci tapır kalmağına devap olun. Şu aydımın. Yine yürümeğine. Tuğanım. Mukam deyip bir yaşasız oğlan ayıttı bulaydım. Daha sonra oldu mu? Ama Daşoğuz'a da şulaydım bile başlamadan bolanıp da gitarı elin alaktım. Yani yarçım bile başlamadı. Köp toyda bollum sen şeyle diyen de. Onun men bardım. Bir jan kıyali 3 milyon da ayıt oturun olayım. Önümdeki oturun. Ahiriyim doğrusu geliptir diyeyim.
Şaýdýan. Original gelipdir diýdi. Özi gelipdirdi. Şonu ýazyklara bol ýa. Yo, bol solar gıdıklar o. Yo, biz şu gıdıklı yer diýänmiz, o pul alýan ýerim toramda, da bize de şonu ýazyk. Narh kesem. Sanyň tawam terden. Allahjan aýdymlyň elle merem berdi repetisiýada dinläp otyn. Wapşa gowy kemmede aýjan aýdymlaňam bilen paşty hemmeti biziň ýaşlygymyzda kiş Nur Meriyetowyň şu öňki aýdymlar da bilýän, onuň hoş ýok gitdi. Diyecek bolýanym kefiňden kemal tap Allahjan şuňky ýygnaşmagymyzdan teň bir nähilem bolsa ýokarrak derejä barmaga ýokarrak ýok ýene de sen işler ýaly taňa bireme güýç kuwat berdin, taňa bireme motivasiýa boldun. Sağ ol. Oğlanlarım hemmeti şoňa goşulýar. Sağ ol. Hemmäňe de oğlan. Oğlanlar sağ olun diye kataplaşarın ya tamra. Arkayın Nebemi? Gımmada oğlanlardır da olasın. Gımmada oğlanlar bula diýäňmi? Ha o. Soňa algalyň sen ya. Ädir garaşa inni galmaly. Deme. Öz atelini aýdýan aýdymyň barmyşmy? Galan o, metan o döwlet. Terderzin, daway dinläýli bolmaýardy. Yani o da daha soğuk. Birinci sol aydym dinleyen bolsa var. Biz bir beytnäli. Daway döwranza. Goýy Serdar. Daway. Dinläýli. Gonşa güllüm sarılım salım Ottum yanım gördüm senim Yaşlıyım hevesin alım Mini yaptım kime yar oldum Yürüp geçmem oldum Kime yeter kadadım Yan yar içim bir vefa ettim için Yürüp geçmem oldum Kime yeter kadadım Yan yar içim bir vefa ettim için Serhoş bolup içeyin minni Göz yaşlarım dökün minni Yağdayanlığı geçeyin minni Kime sorun açayın minni Yürüp geçmin oradan Kime yeter kadadım Yan yar içim bir vefa ettim için Yürüp geçmin oradan Kime yeter kadadım Yan yar içim bir vefa ettim için Aydın sevin derden çekenler Ayrı düşüp gözyaş dökenler Niçin beni terk etti gülüm Kurusak kulli dedim Yürüp geçme oldum Kime yeter kadadım Yan yar içim bir vefa ettim için Yürüp geçme
Bolya sağ ol terdarzan aymın bulaydımın enten göre ya dost. Arkayın. Mira sana geliyor. Ne diyelim şu aydım aytmanına, aydıma kuvvet döremevine ya da diyecek olayla şu sunuda gelmenge neyme sebep bolly, neyme ya da çağa çıkan nemede aralıkta kandı qıyğırdın ötedin özgününe yaradı men aydım şu olacak dedim men ne keldi burada sebep bollum diyecek. Yok döwle dağı. Aslında men kiçilikten soňadan içinde. Tanktan başladım başına. Ne olalım? Çağalıktan tank oynap başladım. Soň aydymam halap, soň öz sesim barlak gördüm öňürti. Ondan şeydi tanktan aydymaya çıktım da. Dememi tankfi nerede toyda oynayattın mı ya da öyle? Döwlet tank toparlaryny oynayardım şondan. Soň aydymaya çıktım aydym halap. Havada otaydı böylesinden dağıt kalan nokta öyle mi? Yok değişen katı kovu. Sonra aytyan. Yok tuvalama şumat dinledik ayang bilen mi? Onun yani vapşa siyom kadar on çağım tansolamada da terdaram aydımlan dinletti. Katı kovu hadır başlandı. Ne şular yalı derecede başladı. Allah yol verdi. Odal başta ne Allah'ın elindedir kalanam ne mi? Nes oğlulan kıyılan kollama bilen. Yine birdat bir de terede oturan mehrivarlar. Şu asılan proyekt barada, ne şu gurrun, şu koncert barada gayret edin haist hükmen komentarida yazın. Tevavi ilkinci tağipamında onun inni kimi de nemeler etsek kov olacak, kimi çağırsak kov olacak. Şu komentaryaları teden garaşat. Elbette maksat neme? Maksat şu yaş zekinleri, yaş talantları öz gücümüzün yettiğinden. Terdaryal aydyp soň aytman edi. Hawa şolar oyormak, yine de aytdyň bolýanlygyny. Maksat sol. Onun için näme şu komentaryalarını bizi beğendirir. Elbette bizim şolar her bir komentaryan okap hükmen turatda her komentaryada netije görür diýen umidimiz var. Yine bir da şunqa aydımçıların häzir şu konsertimiz Toryança haýty näçe aydımçy aýtdy. Her gaýtyňyz özüňiz haýtyp başa, haýty aydımça tet berýäniňizi komentaryada belirtiňiz. Özümizi analiz etmek üçin gowy. Bulan tarawny birine de aýtjak, birinji ýerde, ikinji ýerde diýip, ýöne özümiz komentarya taranjakda özümiz oturup näme terdar dawlan oturup analiz etjek bolýar. Sizden birje şo haýyst, aýdym aýtmak, lezzet bermek, gülüşmek, değişmek ol dedi bilen. Näme delon? Mira tene de ajal öz aýdymyň barmy? Hawa ba Türk aydymlarymyz bar. Ýöne ýeri gelim kadýa Mira ajalyny teňde bir aýdymyň diňläýli. Başdan. Sağ ol, daş ettin, näme dodan Astriyanyany atmosferany ötgetdiň ýoksa men onça aýdymlaryň hemmesi ýene de terdaryň aýdym hemme bergen ýa-da talyp tutdy. Näme doda bergen unutdurdyň. Gatygowy. Allah'tan näme görýärmi? Diňe türkmen diline de, türk diline de aydımları yerine getiren başka ort diline de var mı? Yok, Türk Azerbaycan mı? Planla bak. Ha, Azerbaycan ama. Beter o. Onun dememi durumsa çıktın mı? Yok, çıkamam. Ne için çıkan? Ne tevelgün vardır. Eytenemi. Allah'tan diňe yok, gatygowy. Yok, wapsa men on toranmyň sebebi diýjek bolanım adam nähili ýaşy ulosdursa şu datlan gadyryny bilýän eken diýjek bolany. Oň üçin diýjek bolany men görýän çağalykdan tank etdim diýen toňra aýdym uğradım diýen. Значит, sen öňünde goýan maksadyň bar eken. Adamyň hökmen öňünde goýulan maksady bolmaly. Şu maksada yetmek üçin hem nähili bolsa ymtylmaly, biraz hereket etmeli, hereket gowy, hereketi bereketli. Inni bila aýdanyňyz, Serdar, bila aýdanyňyzdan ýene barmy? Anuş Halipa, sen gerek diýen aýdymma da, şonu Serdar bilen ýerine ýetirip berýäliň. Gatygowy golýar. Belki bilelikde yerine yetirirken mämi. Hawa, gelin onu iş ýerine ýetireýliň. O da öyle. Ýöne soňunda ýene de şu pulla dawa bolamasa köp boldy. Yok, davamız ya. Biz joşup Ya değişen bir de maýdaýlyň, dawa aýdaýlyň. Kiçilikdäki gulagymyzda galan Simbol aýdymlar. Halipaň aýdymy. Gatygowy. Yedim var bir derek canım bilmem.
Sağdanlar. Vapsa tede ödülenecek kolyan. Ay bulan adır atlarını ayttam var. Atlarını ayttam telefon numaralarını sorarlığıyla onun. Olala vapsa torağı diyen ne gıdıklandıryan bir tema bağ o da tidem torağı verip bilyanı diyecek kolyanı. Dede yana berk gelliga. Oh. Ana repetitsiya de vatir söyleyin. İbo şey diye. Leylişka yan bir diye Türk aydım ayttın diye. Şon täzen ayda benim neme diyen? Neme aydım düşünmedim diysem. Ay bilemek bir xil bir zat diyen mi jigan diyen mi neme mi diye. Benim yok o men nerliydi men aytmadım diye koyayda diye benim. Yok men aytmadım çın Mira aydandır dedim. Ondan sonra gelip soraya söyleyin Mira diye de hava men ayda vatirdim hillenip diye. İşte dinleyen şalaydı mı? Mümkün varsa. Türkaydın mı? Ha, Türk aydım aytyan. Ay İbo var, sen ne diysen sonra? Dinleyat mı? Men aytyan Kaçık olur? kan deyip yalnız ne azad edipdir, yalnız şıptır benim yok men aytmadım. Yonu burada badır İbo. Senin Leyla aytjam kadip qovurdun da doğrudan. Adır ne Mira ayttın ajli? Ya hon tak belli der. En tak belli der ha. Onun için dinleyle ya. Ha, dinleyin. Davay dinleyle. Köp savol Mira. Edil mehvalar Mira Asirva erke aydısı meali account'unuz Mira Asirva account onu da yokma koşulmalı, patpisat etmeli. Täze aydımlarını görmek için Mira'nın durmuşunun ne edip kalyanını ne edip doğru değil mi? Kalmalar ne deyip adı? Şunu görmek için patpisat etmeli. Mira Asirva. Köp savol das beter qawy inni Leylem herlemmer bizim ovamada bir yılan madisi ali herlemmer gurruna koşulya. Leyle görýän aydımlaňa köpden dinlemem gördüm. Gatı gowy. Inni sol yankı foro pastisto Mira berlen foro ýaly. Hasan Masladın näme inni olara apisine hemme baslara berilýär. Diyecek bolýanym. Kim tebep bolup birja töz bilen şuda tungonda gelmenge birja töz bilen kim tebep bolýar näme tebep bolýar? Men ilki musikal mektebe okudum da skripaçka özüm. Ramaşan oturdum. Ondan soň konservatoriýa ýerdim nesibem çekip. Noşatayda halipalan biri Leyljan sen yaman gowy sesiň var diýdi bir hili. Mehirli yumşajyk bir öz süýjüligi var diýdi, öz üzümünkäsi var sesiň diýip. Seni de aydıma giýärdi diýip konservatoriýa. Ona ay bolýar diýip kiçiliklerim aýdýardım aydymanyň. Ýöne atak spedim skripka de skripaçka demedim. Ondan soň aydyma aýdyp başladım konservatoriýa aydym bölümüne girdim. Oturdum. Nesip edip onu. Soň aydym ken aýtmadym çykyş etmän zat etmän onuň ýene de berdi aýdy bilemek da plany diýip. Ýene bir adam bir sebäp boldy. Seni Leyljan idi. Gülýaly sesiň var, sypatyň. Hemme zadyň bar bir aýdym çygyda gerekli zat bar bolsa senne ba. Sen näme kim şulardan nidi? iPhone'un mı? Hudaýa şükür. Ha, Ýok pardon. ultra ma. Ha, bolu iki pasti vurdu. no. Ona barek hem mi gerek? Ona şey diýe. Bir ritme girýän tonun çykan ok, bir duýu bilýän zat etýän aýsana diýip. Onun ne şu diýen de özüňden TikTok'da her kim çykýa aýdyp bilýänem aýtýa aýdy bilmeýänem aýdýa. Men ýamana Ben ýalaklada wadyr sine şäpaly. Ýöne aýdýanlar kenne onu. Benim diýdim çynlanam oturdum da näme kim kär aýdýanna. Aýdaýyn ne diýip. Ýöne inni şu toýa gitmesem şu bir zadym ýetmeýän ýaly biz şu toýa gidip zat edip şolurdy. Öň ýaşlykda da ýaşlykda da wapsa aýtdyň mı? Aýdym. Birinji aýdan aýdym. Birinji aýdan aýdymym 2006'da ruhiyet köşkde. Aha, näme aýdym? Adamzadyň gözi goňjy bala, arzulary pek inanjy bala, arzulary pek inanjy bala. Adamzadyň gözi goňjy bala, arzulary pek inanjy bala, arzulary pek inanjy bala. Şeýdi 2006'da şalaýdym aýtdyk. Soň 2010'da Avazada festival boldy. Muzikantları ten getirdin mi? Resko koşul gidiyor. Tuvalima bular ýaly muzikantlar bilen aýdym aýtmak bir ular lezzet. Men bilen gurrun etmek ne geldi? Siz bilen gaty lezzet. Seriously? Ho, конечно. Kimden par yatından bir.
Qymmat diýdim. Awa ondan Soňam 2010-njy ýylda Awazada festival geçirildi, Çağılan festivali. Onuň gahrman arkadagymyz bilen bilelikde aýdym ýerine ýetirdim. tuwelimi. Ana arkadagymyz akordeonda sadyn çaldy. Onuň men, Gowher, onuň Ruslan ýene bir oglan adi mesela. Ebi mehribanlar sportdan peýdalanyp ýere geldim kadýan şu ýaşlarymyza bize ýagny tapawut ýok hemme türkmen raýatyna, bagylaryna, funwa diskarlaryna şeýle öňe gitmäge şular ýaly mümkinçilikler döretip berýän. Gahrman Hacı arkadagly Hacı Terdarmyda ullakan funwadyň adyndan sag bolsun aýtýar. Goý olan tutumly işleri, alyp barýan işleri, il, ýurt tähwitli işleri el madamı rawat bolsun, Türkmenistan dowam bolsun. Ona Leyli, inni bize näme gerek? Terdar, bilýärmi toýa baraňyzda her kimen bilýändir da özüňe gawaýdym goýup bolmaýam, gawaýdym aýtyp bolmaýam. Gawaýdymyň bamy? Kan. Saýdyna söýgaýdym aýdasym geldi. Söýgaýdym. Esne hawa. Söýgaýdym. Aýa, söýgaýdyň. Yok, ben turatda. Onda näme? Mehmet üşüpsek Leyliň aýdymy dinleýärmi? Hawa diýen görüpli, hawa diýen. Bala leysan, davay. Ara düştü bir yalan gep, sözlü sevgim koymayar yere. Senin bana çılsak yere, günahkar ben mi adadım? Senin bana çılsak yere, günahkar ben mi adadım? Aýty, ýa şo ters açkan ýerime soýarnýan. Gaty bir hili olalaň hemmesi sumat der, hemmesi makullar gerek. Soýar jagady ýa-ki ayak ýalaňaz kesipdi gerek ýüreginden. Şo taýjyny. Ýokary çykdyň aýaňy. Wa şo. Erim bağına barale, günahkar men mi adadım? Sensiz geçti bahar yadım, yadımda son kızıdım. Kulağımdan
haýty kärde bolsaňyzam hemmemide de değişildat. Haýty kärde bolsaňam sol käriň ufady bolaydy. Zanyň sag bolsun, ömrüňiz Sağ ok bolun. Ýetip gelýän 8 mart bayramyny tüýt ýüremeden gutlaýar. Sağ olun. Spasibo. Ýöne sen ýanky aýdymyň bilen meni ilkinç töýgüm ýatyma saldy. Inne häzir oğullar fon jagad berip berdi, menen bir goşgy kap berjek. Bulutlar damzalap düşläp geçendi. Duruna kanat ýaýyp asman uçandy. Gijäniň aý hem şöhret açandy. Şöhreleň içinden gözledim seni. Kuşlar jürkülleşip läle kakandy. Çeşmeden sildirep suwlar akandy. Kara gözleň gözlerime bakandy. Gözleriň içinden gözledim seni. Yüzüňde mehr var, sözleriň derman. Köp kişi, köp oglan daşyndan adyňa gurban. Şahir aýdar, garadım, gözledim her ýan. Gelin ýygyň içinden gözledim seni. Boljo. Şun ýal söýgüm ady men ýaşlygymda. Şonu ýadytam. Sag bolun walla, minnettar. Indi konsert gowy, gurrun gowy. Ştaýda tomaşaçylarymda birje bir ýene bir haýstym. Korоче, indi şu proýekti biz açdyk. Ýöne şuňa häzir intek biz at takamdyk. Ünferem bolsaňyz atdy başladyk, atdydan girdik. Indi kommentariýalarda ýanky diýişim ýaly öz balet edýän başlaňyzda atlary bilen kommentariýa çykyşyňyz ýaly. Şu proýekte näme at daksak yerine düşer. Her kim öz siziň her biriňiz pikiriňiz bize gıdıklı. Doğrudan Ferdar. Gelin şuna da bir ahta kalın. Onun her ayda bir sanlı netip bolsa yaş täze çıkan köpçülüge çıkadı gelýän bilinýän gelýän ulrak ýaşdakylarda müňden merden hem de ýaş oglanlar, ýaş gyýlar dogry dämi? Biziň maksatymyz uza wozrastda gelen ýöne mümkinçiligi bolmadyk artistler Ferdar bilen wapşe planymyz bar. 5-6 tane şuýerik artistam aljap bolýar. Funk vaýlamyz düşürjek. Ştaýda konsertler urnajak planlar gaty uly. Oň üçin şuňa dakyljak at bize gaty gydykly. Tide bagly. Indi İbo bir aýdym aýtdyraýly. İbo. Bulama däl. Hajiň owadoşda. Hajiň owadoşy. Ne tolko şägerdi owadoşum. Owadoşum. Ba. Bir nevtagda bar, şo familiýadaşam bar. İbazan näme onu telem diňläýlik bir toýda gawatlaşdyk, toýdan kabul gördük. Indi berde gepleşikden kabulmaka kreska bir aýdym aýt bolýan. Sana tawon ibazan, toýda görüşüp durýar. Tawon. Berekellah. Bu indi aýdyma diňledik. Kelki bilen sorum ýaly. Wapşe öz toýa gidýän döwrüňde toýdan bir gyzyk kılsa pursat. Öýden moda da bolýar, tafawut ýok. Eýwa, näme bu damaglak gedinmi? Bolondyra bir gülkünçda. He? Ýaşmatky bolup oturşmam gülkünçdiňmi? Ay bar, onu şöyle nansart. Tak, indi näme? Oğullar tida wapşe adderni tawolun. Malatsy. Terini şeyler çıkanda menem alıp gitken ay öyle mi? İnne? Döwletde. Oh. Ştaýda Ferdar hoca berdi. Aha. Şun ýatdan çykmajak bir aýdym mı? Hakyk öz aýdym. Köp kişi Şuma şu mikrofon açık mı ka? Neme? Terdi. Açık değil mi? Açık. Aha. Ol aýdymyň şun kuduğunu bir. Hiç kim bilen ogam. Ştaýdakylaram köpsi bilýänler. Şöyle. Şun bir hiňlenir aýl şol aýdym. Terdar mı? Terdar men geçen tapar täbiýli berde bilýärmi Smithde bolamyzy. Terdar bir aýdymyna diňledim men. Ýöne wapşe özüne kiňlendirip aýtdyrmak endi bir wapşe de özüň ýanyna oturup diňlemek. Ay bize de bir gydykly, конечно. Terdar näme maksat?
Aha. Sen bir küpleden aydın nam ha. Onun olur doğan. Hel giyiniptin ha diýse var üşek giydim diýer. Ondan benim bir fırsatda öz aydımı ayıp bereyim. Akitmeni şemal kimin. Lälem diyen aydın. Gözüm gözlerime düşünne. Aşık bolum sana şunna. Sevgi dolu gözül dünya. Benim gözümden etenne. Derdajan Halifa şolaýdy bizim gitara görnüşdi. Bire bilen ýerine ýetirdik. Bir baka berdiň, dinläp gördiň. Ruhsat boldy. Elbette. Şägird Halifadan oldurmasa kär ýeterdi ýa. Derdajan Halifadyr derdajan. Hele öýüne oturmasa da är ýeterdi ýa. Dowam edelim. Gözüm gözlerine düşündü. Aşk bolum sana şunna. Gözüm gözlerine düşündü. Aşk bolum sana şunna. Sevgi dolup gözül dünya. Menin gözümden esinle. Lälem dinlesinne. Akitmeni şemal kimin. Bafkoşanlı bevül kimin. Mavi gözlüm deniz kimin. Lälem menin gözümden esinle. Dinlesinne. Akitmeni şemal kimin. Bafkoşanlı bevül kimin. Mavi gözlüm deniz kimin. Lälem menin gözümden esinle. Tebigatın humay uşe. Näbin bilen allın huşe. Tebigatın humay uşe. Näbin bilen allın huşe. Men senin sorağında yar. Menin gözümden esenle. Lälem dinlesinne. Akitmeni şemal kimin. Aç kucağımı bevül kimin. Mavi gözlüm deniz kimin. Lälem menin gözümden esinle. Lälem dinlesinne. Akitmeni şemal kimin. Aç kucağımı bevül kimin. Mavi gözlüm deniz kimin. Lälem menin gözümden esinle. Lälem dinlesinne. Attaşan sağ ol. Miracan. Begen gatit köşk bol. Tügelim. Bunu baka verdi da sen. Tamam, Ne tamam. ne açın?
Boş olmuştum. Yok, baka vermeliydi. Baka ver halipa Näçe, dedi. näçe? Näçe vermeli? Baka näçe berýän? 10 000 10 10 berýänmi? 100 000 bolýar. Yok, o pulla, o baka ya pro bal vermeli. Matfur etmedin ştayda olur. Oğlala da sağ olun. Bakatına Halipa yok, o da düşündüler. Näçe berden ama bir adı. Ona doğal görünüşünde yerine getirivermeli ha. Täzen öwüşkünme. Kiňede de yürekden. Minnettar. Ferdar. Bir klibiňiz bar diýdi. Täderek çykan bolmaly. Şo klip barada gyýytkajak. Indi men aşakda kommentariýalarym okart bolen raýatlamyň näme pikirini ýöne öz pikiriňiz. Näkili? Bapşa kötda garaş ýanglamaýan näkili? Şekil eserlikde onu guwaýdym bolar. Şumat platformalara goýulanok enteka? Ýok. Ha, goýulanokmy? Ha, onda ýoksa. Onda bapşa da dabar son täze klibiňizi ine şu gepleşigimizi garaýdy. Näil matla? O başysyna da tamaşa edin. Hemmemizden baka verir, doğrudan. Onda näme gelin häzir mehruwalar Serdar bilen Miran düşüren Afterski aýdym boldy. Afterski aýdymlar bar da, oňa da klip düşüripdirler. Häzir hemmejämiz oturyp çykşy konsertimiziň aratyna şo klipi göreýin, hemmemizden öz pikirimizi aýdalyň. Конечно, gollasaňyz da ulakan tawultan aýdyr, TikTokda görteňiz tadyna video düşün, turut düşün. Galanyp näme ikisine bagly häzir aýdyşlaryna göredi. Hem beňiziň bakaňyza garaşýar. Başytyn. El yetmedim sen gerek, senden başka derman islemez yürek. Vapşa kılında yok aten o. Tohumunda yok aten o. Ha oho. Ne giyiniptin de değil, uşak giydim diye. Siyom küçüğün yemendir de karış. Davay Ferdi. Atlas Miracan sağ olun. Boğuluptur klibiňe. Mutlu bolsun, iýdikän bolsun şey. Köp aýdymlar döretdirin. Jana sağ olsun. Wala köp sağ ol. Atlas sana da sağ ol. Köp sağ ol. Ýaşyny duýun. Ey, atlas. Doğru maydana mekvala şu vat al konserde geldi fa teklife geldim de bilýärmi? Stayda var ha 5 tam Ferdara gördüm o. Şu vat ýykyldan Ferdaryň üstüne ýykylýan arkaý ýere ýykylýan. O için Ferdar doğrudan hem yer geldi. O işlere başladık. Nefibeden Allah'ın qalanım. Näme zritillere bagly. Eger gollasalar, eger ikinji bölüm gerek diýseler, kommentariýada belleseler. Hökmen turutda nesip bolsa, inni kayada ýene bir şunýaljak. Tiziň diňläsiňiz gelýän başly aýdymçylar, zatlar bilen mümkinçilik bollugundan ýöne biziň ýataky maksadymyz ýaş dekinler gerek bide. Diýjek bolýanym ýyldyz adamlary däli bir ýaş dekinler bolýar. İl köpçiligine gat gowtanalýar ýöne bir neme bolýar. Onuň soňaly oglallary, gyýlary mümkinçilik bollugundan şular ýaly mehmançylyga çağırjak konsertlarymyzda, diňjaşymyzda dalneşmem näme klip düşürmeli zat etmeli o zatlarym. O da gurulaş bermeli. Onda näme edip dostlar, edip mehruwalar, ine şunky ýygnansymydan jemlen barýa diýen ýaly Allah'ın her birimiziň bir tutumly işlerimiz vardır. Her kimin arzuwy vardır. Oglanlar her biriňiziň arzuwy vardır. Maşinim çalsa Sana da minnettar. Şoğlu olsun. gitdiýse baýlaşdyrar, gitdiýse gyzyklandyrar, gitdiýse giňeldir, netip bolsa. Wapşa ýadyr plaşatkamy most ütgöder, bilýärmi? Nähille bolsa bir zady edip görmeli, ondan soňra baka berilýär, ondan soň netije bar. Şoň üçin näme işler uğruna bolsun, Allah'ın ýaş talantlarymyzdan, ilmidämi biziň toýlarymyzyň saýady bolsunlar. Köp sag bolun. Bütünlük. Okan ýylarym kalmamam mukan taryar bilese okan ýylarym ýaşlyk bizden geçer gider kepdir kimin uçar gider
Aşılın tayrar bugün karalmatın kızıl gülüm. Aşılın tayrar bugün karalmatın kızıl gülüm. Yatlıdır bağın bilbilin bilece okan ıylarım. Yatlıdır bağın bilbilin bilece okan ıylarım. Yaşlık bizden geçer gider, kepter kimin uçar gider. Bizden aran açar gider, bilece okan ıylarım. Kirti bürüyün koltanı, bilece okan ıylarım. Yatlı darmağın bilbilin, bilece okan ıylarım. Bak sekenin